Bu zamanın musulmanı nece bolýar? Bu zamanın musulmany bir gaýgysızlyk. Bugun mantagamda musulmançylyk hemme şaý nädip ýa ihtilaf edip. Nädip ýa ona tutuşup, bu bilen tutuşup sadece namaz okuyup beş namaz cemaata şüpürme gatnak geliljek bolýar da. Haliki eger sen Allah'ını razı edecek bolsaň, awala şi vazife hususymyzda da Hudaý bilen Peýgambere wara bolup berdiň. Sen hetmin şu gorky ýürekde bolmaly. Şu gorky ýürekde bolmaly ki Allah şun kabul etdiýärmi haşym? Men şu bolup berşim kabulmy haşy ýa kabullärmi haşy? Birin Siddiq Peýgamber Aleyhisselam bir mescide geldi. Mescide gelenden Abu Bakr nerede? Ömer nerede? Abu Bakr da geldi, Ömer da geldi. Bir tağalından, bir tağalından kaldırdı diye şeyle erti kıyametin gördün turamında biz şüpherim gördüğünü kopsak diye. Ey suratın. Ama şol Faruk Azam radıyallahu anhu şu adamatı bilen Hazreti Huzeyfe'nin çağırıya hilafat vatanına beri kelneme Peygamber tanı münafıklan adına ettir. Şon şimdi men adım bamya yok mu? Yani o da şu dereceti bilen şola korkupdurlar näme diýip? Şolar Peýgamberiň terbiyetinden müteessir. Şolar Peýgamberden dogry terbiyetiniň aşagynda bolan dini form düşündirler ki din orada gawy işler edip bersin ýa-da şu gorky ýürekde bolmaly ki mabada men Allah'ın ýanyna merdut bolamaýyn. Mabada men Allah'ın ýanyna merdut bolamaýyn. Şu gorky ýürekde gerek. We eger ehyanyň günä etýät bir nafermani bolýar, bilip ýa bilmäni nefsi gona gidip çalamjakda tövbe edipdi var Allah Taala rahmetine yapışmaklyk gerek. Emma bizim Türkmen musulmançylyk näze bolýar? Günä edilip gedip ýa, günä edilip gedip ýa Allah bagışlar. Gaýgysyzlyk ýok. Ama sagabat edip bir adam näme? Onda engar ki cennet atlanýar. Beş wagt namaz okuyar. Şu tertip bar musulman dogany. Şu dogry imanyň marahim tertibideş. Onaň işi betbaqty başa gelir bilýär. O barha kelasy muzakara bolýar. Birbirinin arasından şu var, 3 saatlik bizim müşkilimiz var. Şundan için bizim musulmançylyk gülmegine goşap bar. Bir, la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmänlikdir. Bizim ene tamam düşünmänlikdir. Bir de düşünmänlikdir. Bizim oğlumuz düşünmän bar ya. Şu beren sözümizden habarymız ýok. Şu söz döwülipdi, şondan habarymız ýok. Gaýgysyz bolagyl biz. İkilenje näme bolupdyr? Namaz okuydy, namaz düşünmän okuydy. Alhamdulillah amin niyet, ya Allah kabul edeweri. Nämen kabul etmeli Allah Taala? Nämen kabul etmeli? Kabul etmeli. Şu daýdan Allahdan bir dilep ýoňda. Elin gawşyrypdyň ýalan peýgamberliň ýoluna, peýgamberliň ýoluna salawar diýip, o peýgamberliň ýoluna salmagada, şu wagt kullu uly türkmen sara näze, kanaw adam näze bolýar bilýärmi? 25 siýaset çeldiğim, ferzem bir mesal berýärler. 25 siýaset çeldiğim bir däne aglyň gelip ýa, şu ýylyň arasynda, on enatata şol iş etjekden, bir çörege getirjekden, adam şu bolum ýaşak gelip ýa, on enatat näme diýär bilýärmi? Ogully gaýrat et, Allah kuwat berin. Halk horabı, halkma işim bolmasyn diye, işim bilen bolýar. Ogul gaýrat et, halkma işim bolmasyn diye, özüňde gaýrat gaýta işler diýip barahan, şol teşwik etýärler. Indi oglan ýaşapdyr, 20 ýaşapdyr, 25 ýaşapdyr, o jere täbapdyr, bu jere täbapdyr. Din diyanattan kelle çıkarıp oraya o la ilahe illallah diýdiň, yani Allah meniň hakimim, fermanrawam, men bir Hudaýa wara bolmaly, Muhammed Resulullah diýdiň, men ýa-da wara bolmaly, men şi Muhammed Resulullah wara bolmaly diýdim. Alhamdulillah men amin diýen, ya Allah kabul et. Şu dua eden zatdan uğruna şümellah, ha. Bu beý diýdim. Inni dine wara boljak bolýar, peýgambere wara boljak bolýar, şeriata wara boljak bolýar. Ha ki ene atake şol oglan uşak warahim 20 ýaşa çelim uladyk gelip ýerler halkma işin bolmasyn. Halkma işin bolmasyn, ogul öz işin bolan boluber. Indi dine wara boljak bolýar. Indi näme diýär? Halka wara boluber. Ha ki 20 ýaşa bir ama 20 ýaşa bir hektar bolýar. Eger hiç kime işin bolmasa, ogul halkma işin bolmasyn. Dine wara boljak bolsa näme diýerler? Halka wara boluber. Adam şu betbaqty nerden gelir musulman doganım? Şol la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän aýdyk biziň aramyzda. Namaz düşünmän okuydy, Kur'an'ı düşünmän okuydy. O falany Kur'an hatmedipdir diýdi. Emma Kur'an şoň zendiginde mutaýassifana nakşy ýok. Kur'an şoň günahyny hatmeden ha. Kur'an şoň namehrem namene takmakdan, şeriata wara bolmakdan, bilýärmi? Halal haram taýgyrmakdan mutaýassifana alqalana.